Hezreti Omar razyýallahu anh gije Medine-i Münewwerede aýlanýarmyş-da, wagtymyz kän häzir. Oňam bir görüpdir, garry adam aglap dur diýe. Ýagşylygy bulardan öwrenmeli. O, bular beter hoşmuş, bular beter tantram. Ýok, bular, bular ýagşylygyň adamsy. Bular fereşte hemmesi. Garry adam aglap dur diýe, barypdyr. Ýaşuly näme aglaýaň diýipdir. Oglum jahatda gezip-ä diýipdir. Kim seň ogluň? Palany diýipdir. Şo Çoban Tagaň farmandesine name ýazdyr falanyny öwür diýipdir. Ony öwürtdir, gelipdir, gelende haýdyryp gözläp durupdyr, bular-da ikisi gujaklaşyp aglaşypdyr, Hezreti Omar-da kän aglapdyr. Häý ogul diýipdir, nirä gitdiň? Jahada gitdim, palan ýaňa gerek diýipdir. Gerek bolsa bolsun diýipdir. Indikide dädeň ýanynda durarsyň diýipdir. Ýaşuly dädesi barmyş-da. Seni görüp gansyn diýipdir. Ýanynda bol diýipdir. Aý ogul indi gitseň boljak diýse şonda gidersiň, ondan bäri Medineden çykmana hakyň ýok diýipdir. Özüňe gaýym bolýanmyşdykly. Wiý muňa şu etip beren işi-de özüňe gaýym bolmak ahym. Özüni jähennemden nejat bermek-dä edýän ýagşylygy. Bir biderek adam bu gürrüňleri terse ýorup başga zat etdiramasyn. Indi sadaja mysal aýdyp bereýin gürrüň kämil bolsun. Eý jemaat, sadaja hakyl. Şu zamanda şu gürrüňe-de hemmämiz beter gowy düşünýändiris-a. Kyýamatda är-heleý, ogul-gyz biri-birini gaçjakdan diýip. Şol bu zamanda dawa zamanda bu zaman. Her hal bereket göçüpdir. Allah hemmämize zindigimize bereket bersin, mähebbet bersin. Bir ogul şu zamanda razymy dädesi bir tümen hakyny iýsin. Hiç kim razy däl-de. Kepläp duranyna razy-da hemmämizde şeýle-de. Saýlamana adamymyz ýok-da. Hakymyz bolsa sorajak-da, dädemiz-de bolsa şu dünýede-ha. Gazyýa barjak hakymyzy aljakdan-da. Hemmämiz şeýle. Kyýamat bir gapdalda jennet baka adam hakyny soramazmy? Görnüp duran zat. Behişt bar, jähennem bar-ha. Kim hakyny geçjek beýle? Birje garş ýer şi äpberip gitmeli dünýede ha şi porsy dünýäň içinde lejen şodur şi. Şi porsy dünýäň içinde birje garş ýer birimiz doganymyza bermäge razymy? Hiç razy däl. Her kim öz hakymda aljakda. Jennet razy bolarysmy sen gidibe men galjak diýmäge. Hiç razy bolmar adam. Şondan üçin hem Hudaý aýtýar, kyýamatda halk dädesinden gaçjak, enesinden gaçjak. Ene öz oglundan gaçjak-da. Ene-ha, ene. Öz balasyndan gaçjak-da. Aňyrda dur diýjek. Emdirip duran balasy dünýeden geçende bolsa, häzir ondan bizar-da. Nämedigi belli bolsun oňam. Eýni görünip duran şi dünýede şu mahal bellije zatda. Dogan dogana hakyny geçermi? Hiç geçmez. Är heleý, heleý är. Azajyk heleý äriniň hakyny iýse är razymy? Bu zaman ýene aýdýan, gowy düşünýändir. Hiç kim razy däl. Her kim hakyna dogruja razy bolmalydan-da, öz hakjadyna. Emme tarapyň hamana azajyk heleýiniň hakyny iýjekden, ýo, bolmaz ammi. Azajyk äriniň hakyny iýjekden, ýo, bolmaz ahym. Ogul-gyzyň hakyny bolmaz ahym. Ene-ataň haky bolmaz ahym. Ohm şu ýagdaýyň içinde, bula ýöne porsy dünýäň içinde biri-birimize berjek däden, dözjekgäden, ýakalaşjak, kyýamada gülüşjek, kepleşjekgä, emme hakymy aljakdan-da, gör kyýamat ýagdaýda ki, bu ýa jähennem, ýa behişt, kim hakyndan geçer? Kim hakyndan geçjek? Şondan üçinem Hudaý aýtýar, Adam öz enesi, dädesinden-de gaçjak, ogul-gyzyndan-da gaçjak diýip. Şul aýdýan gürrüň-ä dogry, din we hakykat we hakgaýtda boljak zat daş kyýamatda. Ondan üçin awwal özümize şu mahal hesabymyzy çekmeli. Awwal özüň-de her kimden öwünçä. Allahummakfirli, Elhamdülillah men musulman. Indi iman nuruňy köpelt, indi artdyryber. Heleý, är, ogul, gyz, dogan, gardaş, musulman doganla hyzmatyňy et, näçe etip bilseň. O indi perişdelik ol ýaňky Hezreti Omaryň gürrüňi ýaly-la. Indi näçe hytmatyňy et. Ulamalara maslahatlaş, pirleňe maslahatlaş, näme et diýseň mert boldy, gaýym dur indi. Indi merde hytmat bol. Awwal özüňi nejat ber. Onuň munuň göwnüne galyp, oň muň özüňi nejat bermek diýýänim sadaja bagyşlaň ýene aýdaýyn birniçe ýaş oglanlara mahul açyk bolsun. Hamana biriniň göwnüni görjek bolup günä etmeli däl, biriniň göwnüni görjek bolup namaz äpbermeli däl. Tarapa düşündirmeli, düşünmejek bolsa bagyşla diýmeli, men-ä etjek däl diýmeli. Hamana zenanasy esrar etýär-de, bir günä ýere gaşyn. Ýa äri esrar etýär. Gowja edip jan diýmeli, eger öz hanabadasynda bolsa, haýyş çekmeli, gülüp aýtmaly, aglap aýtmaly, elinden tutmaly, mähebbet etmeli, şony yrjak bolmaly. Indi bolmady dämi, ýo indi men başarmaýan diýmeli. Ýüze galmaly däl. Emma hususy är-heleýiň arasynda birnäçe wezipeli barada bolsa, ony gaýrat etsinler, belkem meň sözüm eşitsinler, ony ulamalardan sorasynlar. Eger äri ejaza bermese zenanasyna, zenanasy onda-da haky bar ogrynça soramaga-da. Zenanasyny hamana bir günäge büýrýär-da, zenany-da näme etjegini bilenak. Oňam är-de aýtýar, hiç kimden soramana haky ýok diýýär. Meger äriň bu hakda-da haky barmy? Ki oňa hiç zat-da öwretmesin we hiç kimden-de sorama diýsin. Hamana zenana nahaýat näme etip bilýär? Bir zenana aýt diýýär, bar şo meseläni sorap gel diýýär-de. Talabul ilmi farizatun ala kulli muslim we muslime. Tamam heleý erkege ylmy bilmeli. Äre öwretmeli, dogana öwretmeli, ene-atasy öwretmeli we beýleki barnamalar. Gürrüň o däl, men kenara çykmaýyn. Bir hususy är-heleýiň gürrüňi boljak bolsa, ol hamana dost zat, olar-a bellije. Olar bir ahundan soramaga nyýazy ýok. Hem otagysy, hem danyşgaýy ýa dost. E, dost, sen näme diýýäň diýmeli. Meni oda alyp barýaň-ha sen diýmeli. Dogruja ony aýtmaly. Emma öz hanabadaň gürrüňi, är-heleýiň gürrüňi bolsa, ony geňeşsinler.